بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tecrübe olan ustadlı, dili doğalı olan yaşlı hacı dedeli, yüreği imanla yalfıllayan yaş Müslüman doğullu, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadetlerinizi öz fazl-ı kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin dergahına kaldırıyan kollarınızı, açıyan ellerinizi, dininizden süreyim, dünyanızdan süreyim, oğul gıydığınızdan süreyim, etyen hayır dualarınızı Allah hemmenizden kabul edip, hayır maksatlarınızı Allah hemmenize ata etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti başımızdan ayırmasın, can sağlığı Allah başımızdan ayırmasın. Yurt parahatçılık hemişe başımızda bolup durup, dini celeselere Allah bereket verip, aytiyen eşdiyellere Huday Tebarek ve Teala emel tevfiqin nesip etsin. 6-7 celese beri Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın mübarek gurrunlarının içine ettik. İnşallah bir gece ahirki celese Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın gurrununun ahirki celeseti. İçinden dersleri alıptık. Kan yağdaylı bolupdi. Resulullah aleyhisselam görüp Müslüman bolyan yağdayından ve dünyadan geçen yağdayı inşallah şu gecede bir iki tane Hazreti Abdullah ibn Mes'ud yine Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan bir zatları görüp olaqon bir arzu et qalan zadi geçen hafta bir işaret edip aydıptık emma derslerini aytmana fırsat bolmadı. Şoň içinden bir näçe muhim bize özümüze gerek görünli jawan yaş oglanlar Müslüman dogullar yaşap ýökek beter muhim zatlaryň biri öňçe niyetin dogry bolmaly. Yani bazı wagtlarda bolýa adam niyet bilen Hudaýyň ýanyna bir makam tapýa şayet emeli bilen tapyp başarmasyn. Yani niyetin Hudaýyň ýanyna erzeşi muhimdigi Hudaý Tebarek ve Teala bir makamy derece berýär adamyň niyetine göre şayet şonu emel bilen tapyp bolmasyn. Şu gecedäki gurrun ediljek zatlaryň biri. İkilenjisi ayalla gonmolsun yaş jawan oglanlar zindagide saadetin alametindendir yaşap ýöken dünýede özüňden etegi gözläp dine gezek galanda özüňden ýokaryny gözlemeklik. Asl bolan zat, muhim bolan zat şol. İnşallah şu gecede Hudaý Tebarek ve Teala'ň köklemekligi bilen şu mawzulary, şu metlepleri hyzmatyňyza ýetişdirip Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın mübarek gurruny şeýlelik bilen tamam bolar. Geljek jelese inşallah Seyfullahil Meslul Allah'ın keskir kılıcı laqabını alan Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ın mübarek gurrunun içine girer. Hudaý Tebarek ve Teala aydan eştellerden kabul edip hemmemize emel tevfiqin nesip etsin. Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerreme'ni fetheden wagtynda 16 ýaşyndaky bir oglanyň gurrunun geçen jelese aydypdyk. Abdullah Zülbicadeyn radıyallahu anh bir yetim oglan. Yetimlikte ulolya bir enesinin ýanyna. Imamyň agasy, emusi
Hazreti Abdullah Zülbicadeyni özü gözleye, qollaya, mına iş tap berye, mını bir zindigisine bir sarı saman beripdir. Emme 16 yaşan vaqtında Hazreti Abdullah Zülbicadeyn Müslüman bolýa. Bir Müslüman bolunny eşten vaqtında yankı ağası eştim sen Muhammed'in ýerine tabi bolupdyrsyň aleyhissalatu vesselam. Sen o dinden öwrülmeseň hemme zadyň men üstün bilen gazananlarsyň. Tamamy bar zatlaň men sana beren zatlam. Hemmesin senden sıfırıp alır niýende men Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýolun begelleýän sen halanyň etdiýi agasyna. O da tamam eden ýagşylyklary bolsa hemmesini sıfırıp Hazreti Abdullah Zülbicadeyn'den alýa. Hatta geyip duran egin maşyn da men malym bilen gazandyň diýip geyip duran egin maşyn da alypdyr. Öýüne ýört 16 ýaşyndaky oglan öýüne ýörtük gaýtýa. Enesi müň öwünden çykýa. Müňe bir basymlykda eýen bir gatdy parçany, dolakadany, iki bölege dakadany kesip, müň daşyna oraya şu iki däne parçak dolanakadany Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a garşyn hicret edip gitýär. Hazreti Abdullah Zülbicadeyn Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a Medine garşyn gitýär. Yeten wagtynda gijelikmişdik. Erti namaza gözleşip şu iki däne bir gaty bir innamynda dargadyp barýan iki bölek parça bilen Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek mescidiniň agzyna ýatýar. Erti namaz bolan wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam namazdan soňram jemaata garşyn bakýa, görse bir garibe täze gelip duranma, iki däne bir gaty parçagy dolanyp gelip duran, häzir bir görünmedik oglan, ýaş oglan. Görüň musulman, ýaş jawan dostlar. Rasulullah aleyhissalam sen kim bolýan diýe. Hazreti Abdullah ewünçäki ady Abdul Uzza mişdik. Men adym Abdul Uzza diýe. Uzza diýip bir botyň ady. Men şol botyň gully diýdik de Abdul Uzza diýe. Rasulullah aleyhissalatu vesselam muňa näzir bolup geldiň. Onu olaýtýa men tamam hemme ýagşylykly agamyň üstünden etdi. Men musulman bolamda menden sıfırıp hatta geyip duran egin maşym da menden alyp galdy. Men şondan sana hicret etip gaýtdym ya Rasulullah diye. Rasulullah aleyhissalatu vesselam adyny üýtgedip sen Abdul Uzzada, sen Abdullah Zülbicadeyn iki däne gaty parçaga dolanyp Huda için Allah ve Resuluna hicret edip gaýdan Abdullah sen Allah'ın bendesi, sen Allah'ın kulluya. Hazreti Abdullah Zülbicadeyn soňram şol iki däne gaty galyň parçaly diýakadany sahabalaryň arasynda şu Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň da kanaty galýa. Abdullah Zülbicadeyn radiyallahu anh. Rasulullah aleyhissalam men gafimden aýrylmarsyň diye öz goňşusy bolýa. Rasulullah aleyhissalam'yň mübarek özü Kur'an-ı Kerim öwredipdir. Hazreti Abdullah Zülbicadeyn Tebuk jeňine gitmeli bolýa. Jengden önce Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtýar, ya Rasulullah, maňa Allah'dan dile şahadet derece maňa nesip etsin diye, men şehit bolayyn diye. Rasulullah aleyhissalatu vesselam doga etýär, elini aldyryp, Hudaýa, şu Abdullah Zülbicadeyniň ganyny kafirlara haram et diye. Hazreti Abdullah etýär, ya Rasulullah men senden şahadet diledidim, sen maňa ganym kafirlara haram et diýip dilediň diye. Rasulullah aleyhissalam etýär, Allah ýoluna çyksaň her ýagdaý bilen sen dünýeden ötseň de ýene şehitliň sogap sana berilýär diye. Bir Rasulullah aleyhissalamyň mucizesi, Tebuk jeňine çykylýar, emma jeň bolmaýar. Hazreti Abdullah Zülbicadeyn täze musulman bolan tamamy malyn mülküni berip hicret edip gaýdan. Rasulullah aleyhissalamyň dogasynyň kabul bolýanlygyny hatda kafirler da bilýänmişdik da. Şu Rasulullah'ın agzyndan näme çykdy aleyhissalatu vesselam şol bolýanlygyny Ebu Cehl da bilýänmişdik da. Oňam bir Rasulullah aleyhissalam şehit bolsun diýip doga eden bolsa, o da men şahadet maňa nesip eder diýip gitjek adam barsa Tebuk jeň bolmany öwürlýär.
bir doga hom bi men şahadet nesip etmedi dip yüreğine bir zat düşämesin. Resulullah aleyhisselam kafirlara kanun haram etdi. Şeýlelik bilen jenge gitdi. Emma Tebuk jengine baran wagtlarynda bir yerde istirahat etýärler, galan wagtlarynda bir gijede yan Hazreti Abdullah Zülbecadeyn bir mirizliye, bir gyzdyrma gelýär. Şo bilen dünýeden vefat etdi. Emma ştada bir almaly dersimiz musulman dogalla. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, beter muhim zatlaryň biri niýetde. Şaşap ýokak bir niýetimiz, bir ihlasymyz, bir galbyňda, yüreğinde bolýan zat, oturanda, turanda, birine sataşaňda, bir ýerik baraňda, Hudaýyň ýanyna in olokon zat sana bir makam berýär, sana bir menzilet berýär, sana bir derece berýär niýet, şayet adam emel bilen tapyp başarmasyn. Bir wagt bir adamlaryň biri bir owaň deňezinden geçip barýar, bir gahty wagtmyşdykda, bir açlyk wagt bolmaly. Owaň özäpdir bir gurçylyk gahty wagtda owaň gözäkdany adamlary görýär. Bir şeýle açlykda gahtyň içinde iler başynda bir olokon dag duran bolmaly. Şu dag gözäkdan ihlasy bilen niýeti salim bolakdany wagt dag şo duruşna bir buğday bolsa, men şin şul owaň adamlaryny bersem da diýip niýetini alýar. Ol adam dünýeden vefat edenden soňra şol niýetindäki bazat muňa sogap bolakdan ewine getirilýär. Onda men beremek kimmin diýe. Sen ihlasın, niyetin şotady kamil etdi. Seneyni beren ýal sana sogap berildi. Adamy niyeti dogry bolmaklygy, ihlasy amel etmedi haletinden nade geçirýärmişdik musulman dogalla. Many Resulullah aleyhissalatu vesselam İmam Müslim'in rivayetinde aýtýar. Men sa'alallaha ash-shahadata bi sidqin ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Niyetin hemişe dogry bolup gelse sogabyn alýan ha. Haýsy bir adam Hudaýdan dilek gelse, rawahu Muslim, İmam Müslim'in rivayeti şu musulman dogalla. Haýsy bir adam gezip ýöňa işiňma, ussakar bolsaň, geçkar bolsaň, tämirkar bolsaň, nämäň ýerinde gezip ýöň, Hudaýa men şahadet sen ýolunda maňa nesip etsin diýip çyn ýüregi bilen dilese, şol adam düşeginde jan berse de Hudaý şoňa şehitliň makamyn menziletin berjek diýipdir Resulullah aleyhisselam. Näme niýetine görä, ihlasyna görä. Niýet nagat muhim zat. Düşekde jan berse de çyn ýüregi bilen şon dilek etse, Hudaý Taala şoň sogabyn şoňa berjek. Ya yeni bir hadis şerifte ve bir adam enşi giyce teheccüd namaza turur nip yatsa, ihlasın, niyetin o Hudaýyň ýanyna belli zat. Maktum ol ihlasym ýar ýanyna bellidir. Ol Hudaýyň ýanyna belli, her kimiň ýüreginde näzir ihlas barlygy. Giyce yatmakan, men şu teheccüde tururunşy inşallah diýip çyn ihlas bilen sen turmak niýetinde bolsa, Hudaýyň ýanyna belli da, gözüňe uyku galip gelýär, yatyk galýan turup başarmandyrsın. Gije teheccüde kuýýarlyň sogap sana berilýär. Näme niýetin kamil. Pes niýet nagat muhimmişdik. Sen emellin nade geçirýär. Şayet emel bilen alyp başarmadyk zadyň niýetin halis bolmaklygy bilen alyp bolýar musulman dogan. Ya ýaş jawan oglanlar her gaýsyňyz bir şogluňyz we işiňiz we tükanjyňyz we tükane meşgullarsyňyz, bazarda bolsaňyz, bazaryňyza meşgullarsyňyz, Allah hemmeňiziň işiňize, kesbiňize bereket bersin inşallah. Halal kesbiň ýerine diýip niýetini alýan gitýän. Hudaýa şun bazarym bolsun. Näme işte bolsaň, geçkar bol, benna bol, hulasa erti bilen öýden çykýan gitýän. Halal kesbin ýerine gitýän. Hudaýa men harama barmaýyn, şu dogry ýolda halal gazanyp oglanjyklama getireýin, eserime getireýin diýip bir adam çyksa, şo ýolda ýadasa niýeti halal getirmek gitdi da. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü: "Men bata kallan min talabil halal bata mağfuran leh." Halalyň ýerine gezip ýadap gelakadan ýatsaň, niýetinde halalyň ýerine gitmek batdy da. Şu gije gelakadan ýatdyň, günni sen halalyň ýerine sırfynyň niýetiň dogurutdy. Oglanjyklaňa halal ýedireýin diýip şo niýet bilen öýden çykyp gidipdiň. Gije ýatdyňmy?
tamamy günäleň şowynyň içindäki eden günäleň hemmesi Allahyň ýanynda magfiret bolýar. Günäleň hemmesi geçilýär. Erti turanda günäden pak adam bolup durýan. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü. Görün musulman dogully pes nagat niyet muhim zatmışdyk. Hazreti Abdullah Zülbecadeyn minne niyetimde şahadet nesip etsin niyetinde şo var. Resulullah aleyhissalam aýtdy, jeňde sen şehit bolmasaň da şoň ýoluny ölseň de şehitliň sogap saňa berilýär diye şol ýolda barýan wagtlaryny Hazreti Abdullah Zülbecadeyn bi wafa dünýeden merizliň üstü bilen ýene de şehitliň sogabyny alyp dünýeden wafat etdi. Emma Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh men Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna etdim. Yani Tebuk jeňinde. قمت من جوف الليل وأنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Tebuk jeňinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna etdik, biletdik. فرأيت شعلة من نار في ناحية العسكر. Ol düşman tarapda bir şoğla odu gördüm, giýjeň içinde ýalfylap bir şoğla ýanypdy, otpa. فاتبعتها أنظر إليها. Oda garşyn ýürüp gitdim, näme otady giýjeň içinde? Ordudakilerin hemmesi ýaty giýjeň içinde bir ışık ýanypdy, ot ýanypdy. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر. Odun ýanyna gördüm Resulullah aleyhissalatu vesselam ma Hazreti Ebu Bekr Siddiq ba Hazreti Ömer Faruk radiyallahu anhuma Resulullah aleyhissalam'ın ýanyna. Kaptallaryna bir jinaza ba, biri dünýeden geçipdir. Ve iza Abdullah Zülbecadeyn. Bir gördüm Abdullah Zülbecadeyn täze musulman bolan şo taada dünýeden wafat edipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam men jaýlyjak bolupdy. Ve iza hum qad hafaru lah. Gabryny gazypdyrlar, jaýlyjak bolupdyrlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gördüm şoň mübarek gabrynyň içine özü giyiripdi. Binagat saadet. Resulullah aleyhissalam gabrynyň içine giyiripdi. Ebu Bekr Ömer berde defeden Abdullah Zülbecadeyn'i Resulullah aleyhissalama garşyn tallapdyrlar. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول أدنيا إلي أخاكما. Doğonuňyz maňa ýakynladyň, etegerek iýindirin diýip Resulullah aleyhissalam alypdy etekden. Olady defeden talladylar. Resulullah aleyhissalam kıbla tarapdan alaqadany lehde Resulullah aleyhissalam mübarek eli bilen jaýlady. Ondan soňra Resulullah aleyhissalam daşaryk çykdy, galan işlerini Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen Ömer Faruk eşerik giýrakadany galan işlerini kerwejini wurdular. On palçygyny wurdular, gabrda jaýlap galan işlerini Hazreti Ebu Bekr Ömer etdi we Resulullah aleyhissalam gabrdan defa çykdy. Soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam bir doga etdi Ebu Bekr Siddiq de şon arzu etqalli minne şon arzu etqallym diye. O näme? Allahumme inni amsaytu anhu radiyan farda anh. Hudaýa men şu sahabadan Abdullah Zülbecadeyn'den razi boldum. Hudaýa sen şondan razi bol diýakadan Resulullah aleyhissalatu vesselam hakynda doga etdi. Özü mübarek eli bilen jaýlady. Min hakkında men razi boldum, Hudaýa senne razi bol diýip doga etdi. 15 ýyl şu sahabadan öňçe islama giripdim, onu da arzu etdim. Men şun gıptidim, kaşki men şu gabryň içinde bolsam, Resulullah aleyhissalam men jaýlan bolsa, izinden Hudaýa men şu Abdullah ibn Mes'uddan razi boldum, senne razi bol diýip maňa doga eden bolsa da diýip şonu men gıptip arzu etqallym diýip Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh. Bu tam bakıp gözledim Ebu Bekr Siddiq delap görüngde belli, o da şu men isleýänim Ebu Bekr Siddiq de diýipdi. Kaşyň ýerine men molsatdym da diýip. Näme bir saadet bir sahabalara nesip etmeýär. Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Ömer, Hazreti Abdullah ibn Mes'ud hemmet Resulullah aleyhissalam'dan soňram dünýeden geçýärler. Resulullah aleyhissalam'yň mübarek eli bilen jaýlanmak bulara nesip etmeýär. Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh şo taada men arzu etqallym, kaşki şu gabryň içindäki men molsatdym da diýip. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud neçe ýyl
Abdullah Zülbecadeyn'den ewünçe musulman bolýa. İslam'a giren sahaba, 6 neferin 6-njysy men boldum diyen sahaba. Emma görün musulman dogalla dine gezek galanna saadetin alametindendir. Özünden ýokaryny gözlemeli. Yani men Rasulullah aleyhisselam'ın hytmatyny gezip ýön, men sahibun na'leyn boldum, men Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek esasyny göterdim. Bizatlar diýme, onda da Rasulullah aleyhisselam şon jaýlansaň kaşki men şuň ýerinde bolsatdym da diýip dine gezek galanna özünden ýokaryny gözlemeli. Emma dünýä gezek galanda özünden etegi gözlemeli. Şu bir saadet günenmäň alametindendir. Garry ustadymyz Sultan Medahun Tagfir rahmetullahi aleyh haja giden wagtynda o Buhara şerifde okuyan şerikleri barmışdyk. Bir gece tahajjuda turan wagtynda görüň bu adamla nagat bir dine gezek galany özünden ýokaryny gözleýärli. Bir gece tahajjud namaza turýar. Namazy dehret kılmana baryan wagtynda soňram tagfir ewurlik gelenini aýtýan bolmaly. Men dehret kılmana baryan wagtymda ol şerikimma o taýda bile okuşanymma o ýoldaşymyz namaz okyp durmuşdyk. Biz de hice diýip aýtýanmyşdyk. Yani özü tahajjud namaza turup duha. Emma şondan giýje galansaň dine gezek galany özlerinden difäni gözläp ýaşaýamyşdyklar. Bizde hice men namazy dehret kılmana barýarkem o namaz okyp tutdy. Bizde hice bu ýön ýatyp geçirýän diýip dine gezek galany bil adamlary gözden özünden ýokaryny gözleýär. Emma dünýä gezek galanda hemişe özünden etegi gözlemeli. Hasa ayal oğulun bellemeli zadi. Kän hanawadalarda ay onuň munyň öýüne barýa. On öýündäki görýän zatlary ýa ol zinanalardäki görýän zatlary özünde ýok bolanyny adamsyna şaýat feşarda goýsun. Olaň öýlerindäki bazat biziň öýümizde ýok, olardäki bazat menne ýok. Dünýä gezek galanda özünden etegi gözlemeklik bir musulmanyň saadetiniň alametindendir. İmam Buhariň rivayetinde qala sallallahu aleyhi ve sellem إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه رواه الإمام بخاري. Haýsy biriňiz befaqat zinanalara hassaha ýaş musulman dogalla bu maddiyat ewde bolan zamanynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýdan mübarek sözü şi. Haýsy biriňiz her wagt görseňiz bir adam sizden artykmaçyrak zat berilen bolsa, mallan, halkdan, oglan uşakdan sizden artykmaçyrak paý Allah olara fazl etip beren bolsa, oň zindegisiniň hasretini iýmen. Felyanzur ila men huwa asfala min. Özünden etekdäkini gözle. Sende bir nygmatla vardır, başga kişilerde ýokdur. Nygmat hemişe saňa malla. Kän ýerde sen ol sen zindegiňdäki, sen eliňdäki bazady o ýetip bilmän ýörendir. Özüňden etekdäkini gözle. Öz bazadyňa şükret, şoň gadryny bil. Ýok zadyň hasretini özüň dargatma. Öz içeriňde bazat, özüňde bazadyň gadryny bil. Yani minip ýören wesileň ba bolsa, piyada galmandyrsyn, şükret. Özüňden defäni gözleme, özüňden etekdäkini gözle. Özüňdäki bazadyň ba wagtynda şükrün etmeseň, eliňden gidenden soňra men şonyn batdy diýseň öz günäkärçilik bolýar. Näme bazadyň wagtynda sen şükrün etmediň ha? Eliňden gidenden soň ey şonyn batdy diýip dige urk getirip bilmeýän. Eliňde ba wagtynda şükrün etmediň dämi? Eliňden gidenden soňra mony agzama, günäkär bolýan. Hudaýyň beren wagtynda sen onu gözüň bilen görmediň. Emma Hudaý fazl edip beren bolsa, görsek dünýede özümizden etegi gözlemeli. Emma dünýede paý berilen adamla bellemeli adamyz. Hudaý Taala saňa mal fazl edip beripdir. Hudaý Taala saňa işleňi rawaj edipdir. Yani sen bir iş başlayan uğruk ýagit ýa. Tükän açýan uğruk ýagit ýa, mamulaly bazarly bolýa.
Ticaretin izinden gitýän uğruk ýa gitýä. Nämäni başlasaň uğrugyp barýar şo. Gum diýäniň gyzyl bolup barýan bolsa, Hudaý saňa fazl edip beren zady, saňa uğrugyp gitýän bolsa, Allah bilen sen näzire uğrugyp gitýänmi ýa Hudaýdan daşalyp barýanmy? Sen gum diýäniň gyzyl bolup barýan bolsa, tükan açýan, mamylaly, bazarly bolup durýan bolsa, her zady başlasaň saňa uğur bolup barýar. Sen özüň Allah bilen uğurdaş bolup gitýänmi? Allah bilen uğur bolýanmy ýa Hudaýdan daşalyp barýanmy? Hemme zadyň bolup barýar, gum diýeniň gyzyl bolup barýar, Hudaýdan daşalyp barýan bolsaň, gaty imtihanyň içinde sen gork. Hemme zadyň uğrugyp barýar, gum diýeniň gyzyl bolup barýar, emma sen Hudaýdan daşalyp barýan bolsaň, gaty imtihanyň içine düşüp dursyň da. Hudaý tebarek we taala pes bir fazly beren bolsa, etekdäki bolsaga dünýede özümizden etegi özlemeli. Resulullah aleyhisselam'ın tavsiran zady. Emma o fazly bolan adam Allah bir pay beren bolsa, olada özü Hudaý bilen näzire uğurdaş gitýärlemi? Hudaýyň halal haramyna gaýym duruşy näzire? Eger sen gaw durýan bolsaň, Allah çyndan fazl edip beripdir. Emma sen günme-gün Hudaýdan daşalyp barýan bolsaň, ol musulman dogan sen gaty imtihanyň içinde bolýan. Aýal-oğullar, biz ulgulamyz sahaba zinanala, sahabalan zinanalary, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek zinanalary biziň enelemiz bizlere ulgudur musulman doganlar. Biz ýaşaýyşymyzda dünýeden özümiz etek gözläýliň, öz zindegiňe adamyň bir halalja kesbiň ýerine gezip ýören bolsa, bir şogly bar bolsa, şonyňa şükret. Ey aýallygyň, adamyň erti bilen öýden çykýa gitýär, halal kesbiň ýerine derin döküp gezip bilýän, eziyet berme, şoňa şükretdiňiz. Sen dinni özüňden defäni gözle. Enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anha bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam erti namaz okuyakadani öýden çykýa gitýär. Enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anha namazyň üstünde namazlykda namazyny okuyakadani galman oturypdyr. Namazyň üstünde namaz okuýandan soňra galman oturypdyr. Guşluk wagtda çellim. Resulullah aleyhissalatu vesselam öwürlik gelýär. Enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anha namazyň üstünde oty. Ey aýal-oğullar, bizlere ders görüň, dinlerini näzire durýanmışdykly. Namaz okuyýas, basymjak öýde namazlyk ýygnakadan galmaýly. Bir namaz okuýandan soňra namazyň üstünde oturakadany bir doga etmeli. Eçeriňe bereket iner. Oglanyň uşaňa bereket iner. Namaz çakkan okuyakadan on yığnap eýem guşiň başyna turup ya telewizionyň başyna baryp ya başga bir zatlara meşgul bolmaýly. Ey aýal-oğullar, öýde namaz okuýamyzda namazlykdan basym düşmäýli. Enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anha Resulullah aleyhisselam'ın mübarek eçerisinde bolýan ahlakçy. Namaz basym okuýas, namazlykdan düşýär. Namaz bir mugaddeme, sen Hudaýa garşy inni ertebaty açmaly. Sen Hudaý bilen bir araňda bir namaz okuýdyň, fe iza faragta fansab. Namazdan boşaňdan soňra min ihlas bilen daýawdyrakadan doga etmeli. Basym namazlykdan turmaýlyň. Ya öz bellemeli zadymyz, işiň maşynyna, tükänne basym eýem okuýakadan namazlyň ýygnap baryp oturma. 2 daýyga bolsa-da Hudaý bilen araňda bir oturakadan doga et. Doga edilen wagtynda doga diýdik näme? Doga nurdur, doga rahmetdir. Eliň açylan wagtynda musulmanyň eline rahmet ýagýar. Öýüňde rahmet ýagýar, nur ýagýar. Basym namazlygy ýygnama. Tükäningde bolsaň, her ýerde bolsaň, bir namazyň üstüne bir otur, 2 daýyga bir wagt goý. Bir Hudaýa ýalwaryp bir doga et. Näme doga nurda musulman dogan. Hazreti Bayezid Bestami kuddise sirru Hazreti Bayezid Bestami mübarek gurrunlerken bir wagt Bayezid Bestami gaýdypdyrlar. Bayezid Bestami sen bir ewliya adam, seni bir kafir adam görenni musulman bolasy gelýär. Sen döwerek daşyňda ýaşap ýörellerdi.
bir Hudaý bary biderek kepleýärle we sen şolara bir aýdyp diýmeýäňmi? Sen da bir demiň bir kafir musulman etjek bolýa. Sen şolara aýdyp diýmeýäňmi diýipdir. Her zamanada bolýan zatmışyk musulman dogan. Bayezid Bestamiň zamanynda da bazat. Şumal öz zamanymyzda da ýaşap ýöreliň içinde tafylýe. Dine gezek galanna ay nauzu billah diniň aýdylýan gurrüňi hemmesi mesxare. Bir dinin ýerine düşýärli, hemmeti afkarlary puside, hemmeti kadimi tefekkürat bilen. Bula biaqla adamla dinin ýerine düşýän adamla. Şo wagtda Bayezid Bestamiň zamanynda da barmışdyk da. Şeýle kepleýärlere sen bir hiç zat etmeýärmi? Bir aýdyp diýseň, sen da bir kefin yürekler deşýärdi diýip Bayezid Bestamiňe aýtýarlar. Eýni şu zamanada da bada. Dine gezek galanna dinin ýerine düşýärlere ya dinden keplenenne bula mesxare. Tamamy kainat yerde göňde düzde jengelle hemmesi Allah'a meşgul wagtynda ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Yer göňde hiç zat ýokdur Allah'a tesbih edip duranlar diye Hudaý Taala. Kainat yerde göňde Allah'ın zikrine meşgul bolýan bolsa, hemmesini Hudaý Taala özüne meşgul et goýan bolsa, başyna akly we insan öýden çykjak bolany erti bilen çaýyn içmese öýden gitmeýe. Bir işiň ýüzünde tamam her zatdan näzer berýän insan, oturanda sende hiç de bilmeýän edip goýan adam. Hatta özü bir ülken başı bolup bir ülkeni idare eder diýen adam öýden çykýa, öwürlik gelýär, tamam 24 sagatyň içinde gezipýär. Hudaý bir ýadyna düşmeýär. Hudaý ýadyna düşüp diniň ýerinde gezýärlere de biaql diýen bolsa, bu alemi jahanyny, bu kainatla hemmesi Hudaýa meşgul wagtynda aýa şol adam akyllymy ýa bir inheme gezip ýören adamla, ýani wakan biaqlmy? Bir ýeriň ýerinde bu kainat hemmesi Hudaýa meşgul bolup ýören wagtynda o dinin ýerine gezýärler, biaql adamlar ya dinin hemme gurrunlary nauzu billah bir mesxare gurrunle diýmeklik aýa akylmy? Akyl näme bolsa onu şola aýtdylar, bu adamlar şolaň ýerine düşdüler. Näme diýip Hudaý Taala 24 000 peýgamberleri iý berýär, aýa bilen hemmesi ýani hiçmi? Bir adam düşmanla tutunsa özüne göre tutunmalı. Hazreti Mevlana aýtýar: "Az heme mahrum ter khuffaş bowat ki aduw aftab faş bowat." Bir ýerganat khuffaş günnilerde daşaryk çykmaýa, günnen irad etýär. Günne irad ýok, gün alem jahana ýagtylygyny salyp barýar. Ol irad oň özünde bolýar. Allah'ın dini eýni bir gün ýaly ýalfylap barýar. Günün nurundan her kim alşyaly, Allah'ın dininden her kim paýyn imanny alyp barýar. Emma o ýerganat özü gün bilen düşman bolup, ol özü helak bolýar. Musulman dogan düşmeni giri be hatta khiş gir tabuvat mümkin ki gerdani esir. Adam düşman tutunsa da bir ýykazagyn bir düşman tutunmaly. Allah'ny düşman tutunup, Hudaýyň dinini düşman tutunup, Hudaýyň dinine mesxare diýmeklik nauzu billah özüň helakata eltmekdir musulman dogan. Hazreti Şuayb ala nebina ve aleyhissalatu vesselam mawzudan çıkamak Hazreti Bayezid Bestamiň gurrun doga varat etdi. Ýöne bu gurrun açylyp barýar degme kamil bolsun. Hazreti Şuayb ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın zamanına bir adamlaň biri Hazreti Şuaybyň ýanyna gelipdir. An yekimi goftar ahde Şuayb ki Huda az men besi didas eyb. Ey Şuayb peýgamber diýipdir. Hudaý menden kän günäleri görýär diýipdir. Onu da men tutanak da diýipdir. Görüň muň aýtýan zadyny. Hudaý Taala menden kän günäleri görýär, onu da Hudaý men hiç tutanak da diýipdir Hazreti Şuaybe. Hak Taala goft der guşe Şuayb der jawabê u fasih az rah gayb. Hudaý Taala Hazreti Şuaybe aýdypdyr. Men günä etsem de men tutanak diýen bendäge barda aýt diýipdir. Çend girem o to bi haber der selasil mandei pa tabeser. Assadan sen tuttum
fikret diye men tutanak mı ki diye. Meni Hudaý yuwaş-yuwaşdan, assa-assadan on tuttum, boydan maşyna zynjir bagla gyllu dipdir. Habar yok. Şey diýdi aýda dipdir. Zengeto bertuyet eysiya kert simaye derun etrataba. Bir yüreğine baksın, yürek Allah'ın jaýy, meni Hudaýyň yerleşmel jaýy dipdir. Şol kepleýän adam bir yüreğine baksın dipdir, meni Allah şoň yüreğinde yok dipdir. Mundan aňyrda näme azap gerek dipdir. O tutugly ol her jere keplä bersin, her jere gezi bersin. Yüreğinde meni Hudaý yok dipdir. Mundan aňyrda näme gaty azap gerek? Hazreti Bayezid Bestami sen şüzre bir demin sözün bir ötkür adam şi aýtmaýanmy şüzre adamlara diýenne nauzubillah Bayezid Bestami kuddise sirru aýdypdyr. Olary Hudaý bent vurup baglap goýdy. Bayezid näzire Hudaýyň baglanyny çözsün dipdir. Olary Hudaý baglap bent vurup yüreklerine mohr basyp goýdy. Gulaklary eşitmelle haky, gözleri haky görmelle etip goýdy. Hudaýyň baglap goýan zadyny Bayezidiň nähetdin olary çözmek dipdir. Bayezid Bestami pes ey musulman dogalla Hudaýyň baglap goýan zadyny Bayezidiň nähetdin onu çözmeklik diye. Ol Hudaý saklasyn, ol Bayezid Bestamiň zamanynda da her zamanda bolýan zat. Bayezid Bestami şu doga moratda bir gize bir sawuk hawada Hazreti Bayezid Bestami doga etipdir. Doga nur diýdik, doga rahmet diýdik. Namazyňdan basym turma, eseriňde ýaýallagan namazdan soňra oturda doga et, eseriňe nur ýagsyn, rahmet ýagsyn. Her ýerde namaz okuyamada basym ýygnap eliň guşyk gitme. Ajansa bol, her ýerde bol. Bir ýerde durdyň namazyň üstüne oturup bir doga etmella. Bir gece sawuk hawada Hazreti Bayezid Bestami doga etýär. Sawuk bolansoň bir elini salypdyr eçerige, bir elini şeýitdirip doga edakadan ýüzüne çekipdir. Dogada da edepdendir. Hazreti Ömer Faruk İmam Tirmiziň riwayetinde aýtýar, Resulullah aleyhisselam her doga edenni mübarek elin ýüzüne çekýärdi diýär Hazreti Ömer. Doga edakadan Hazreti Bayezid Bestami bir el beter sawuk bolansoň eçerige salyp bir eli bilen doga etýär, ýatýar ondan soňra. Diýişinde görüpdir, bir eline bir nur ýagýar, bir rahmet ýagýar, bir eline hiç tat gelenak. Hey, binäme bir elime ýag, bir elimde zat ýok. Sen özüň nury bagladyň, biz de baglap goýdyk diýär ses gelip. Özüň bagladyň, biz tarapdan da baglandy. Emma açyk goýanyňa nury rahmet ýagdy. Doga etseň içeriňe nur ýagýar, bereket ýagýar. Tükäninde doga etseň her ýerde bol, bir oturakadan doga etmeli musulman. Şu dogaň üstü bilen üstümizde nury rahmet ýagýandyr. Enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anha erti namaz okuyandan soňra Resulullah aleyhisselam çykyp gitýär, goşluk wagt ewurlik gelende enemiz namazyň üstüne oturmuşdyk. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Ma zilti alal hali allati faraqtuki alayha." Sen şu ýagdaýyňdan men şu gidenim mer häzirde namazyň üstüne otyňmy diýe. Enemiz aýtýar: "Otyn hawa, görüň namazlykdan basym turma diýä." Nagat wagt geçipdir, goşluk wagt bolupdyr, okuyan namazyň üstüne secdeden ýerine enemiz otynmyşdyk. Häzirde otynmy diýipdir Resulullah aleyhisselam. İmam Müslim'in rivayeti. Otyn diýipdir enemiz. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Beter wagtyň dar bolsa, sen işiň daraga düşüp duran bolsa, oturmana forsatyň ýok bolsa, şu Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek aýdan sözüni hatda gal edeýliň." Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men senden soňra şu çykyp gidenimden bäri 4 tane kelimeleri aýtdym. Şolary 2 gezek tekrar etdim. Sen şu mahala çellim oturanyň sogabyny bir ýerde goýsak, menne şol 4 tane kelimeni 2 gaýtar tekrar etdim. Men aýdanymyň sogabyny bir ýerde goýsak terediň, menki senkiden agyr geler" diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. O kelimeli näme? Belläýliň ýaş oglanlar. Yeňiljek zat. Subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi ve rida nefsihi ve midada kelimatihi ve zinete arşihi. Subhanallahi ve bihamdihi adada halqi, yani men Allah'ın tesbihine welýän, Allah'ın hamdine welýän, tamam Hudaýyň yaradan mahlukatlarynyň sany çelli men Hudaýa hamd aýtýan.
Nagat mıň sogap kän bolmaly? Yeňiljek zadyň üstünden ulu kon sogaplary Hudaý Taala bize berýär. Tamamy Hudaý Taala'nın mahlukatlarynyň bagat mahlukatlar bar. Tamamy mahlukatlaryň sanyçy mikdar men Hudaýy hamd aýtýan. Subhanallahi we bihamdi adada halqi we rida nafsi. Hudaý öz razy boljak mikdar men hamd aýtýan. Ve midada kelimati tamamı Hudaý Taala'nın alımlaryň kelimelerini yazjak midatlaryň sanyçy men hamd aýtýanligi. Ve zinat arşi Hudaý Taala'nın arşynyň wezni mikdarça men hamd salavat aýt. Hamd tesbih aýtýanligi. Men şu kelimeleri iki gezek tekrar ettim. Senkiden menki agyrdyr diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam enemiz Hazreti Juwayriye radıyallahu anhaga aýdyp öwreden zady. Öwünçe hukman namalyň üstüne oturaýlyň bir dogamyz bolsun. Beterde forsatimiz az bolsa, şu Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek aydan tesbihi hemmemiz ya tutup dilimizde bolsun musulman dogullu. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh men mun gören wagtymda men özüm geptidim. Kaş şoň ýerine gabryň içinde men yatan bolsatdym da diýakadany şon arzu etip galdym diye. Görün asli hemişe ýawşýarly. Asl bolan zat, muhim bolan zat şida musulman dogullu. Yani juz'iyyatları gözlemeýärli. Men Resulullah aleyhissalam'ın mübarek asasyny göterip gezdim. Iki köwüşlerini göterip gezip ýön hytmatynda bolup ýön. Näçe ýyl islam ewünçe girdim. 70 suran Resulullah aleyhissalam'dan öwrendim. Bizatlar aýdanaka. Şo taada dine gezek galanny özünden ýokardakini gözlep, "Ey şon ýal menne bolsatdym da" diýip arzu etip goýan zady. Asli ýawşýarly. Wagt darak boljak başga da bir teýýarlap goýan zatlarymyz batdy. Bir wagtda bir paspan 12 ýyllap bir ýerde negahbani etýär. 12 ýylyň içinde bir ýagdaýla bolupdyr. Bir gece bir adam aravan sürakadany üstüne bir aňyr werdatlar oklap ýanky adam barýar. Bir negahban, bir paspan giýjäň içinde myn saklaýar, myňa şek etýär. Ewun tutýar alyp barýan zatlaň näme diýär. Onay alyp barýan zatlym hemmesi bir aşgal aňyr werdatly diýär. Oňa inanmaýar, hemmesin düşürýär, atýar, görýär, aýtýan ýaly hemmesi bir derde degijek zatda, bir ogurluk zatda, hemmesin ýükletýär, ýene alyp gitýär. Bir kefte soňra ýanky adam ýene de şotadan arawan sürakadany ýanky zatlar alyp barýar. Ýene müňe ön saklaýar. Ýene dörýär, eýni öňküleýär, müň içinden hiç tat çykmaýar. Bir aşgal aňyr werdatly bar, şola bilen geçýär gitýär. 12 ýyllap her näçe gijeden ýanky adam arawan sürakadany alyp gitýär, üstünde de şo zatlar bar. On bir 12 ýylyň içinde her gije geçse şon saklaýarmyşdyk. Emme hiç da taf bilmendir. Ýöne müňe şol şeki galypdyr. 12 ýyl geçenden soňra bir kullen bazı şäste bolýar, işinden indi tamam bolan wagtynda ýanky adam görüpdir. 12 ýyllap sen gije men hemişe taňa şek etýärdim, bir zat alyp gitýänmi diýetdim taňa. Hiç ýöne senden bir zat tutup başarmadym, ýüregimde şo şek bar. Sen özüň dogryň aý, sen bir ogurluk etdiňmi şonna diýe. Men hemişe taňa şek etdim. Ol adam aýtýar, "Indi sene pasbarlykdan çykdyň, men saňa aýdaýyn diýe. 12 ýylyň içinde her gije ogurluk etýärdim" diýe da. Onda men hemişe gözleýärdim, hemme zady men sen ýanynda dörýärdim. Emme hiç senden ogurluk tapmadım kim diye. Sen hemişe asli rahat etýärdiň, juz'iyyata çörüňeşýärdiň. Sen hemişe sürüp barýan arawaň üstündäki zatlary gözleýärdiň, ay bulada ogurlukda derde degijek zatda diýip meni göwerýärdiň özüň ýükläp, etekdäki arawa ogurluk etdi diye. Yani 12 ýylyň içinde men her gije bir arawa alyp gitýärdim. Sen defedäki zatlary gözleýärdiň. Ey musulman dogan, ulukon ders wahaşynda. Yani dünýe bilen ahiretiň arasynda biz juz'iyyata meşgul bolup galypdyr. Biz kelle agyrtýan zatlarymyz bir dünýäň içindäki zatlar. Asl bolan ahireti rahat etip barýar. Müň üstüne güýmen akadan asl bolan ahireti rahat etip barýar. Ya zindagide erhileyliň arasynda erhileyinden mydam zeyrenip ýör, zinanat adamsyndan zeyrenip ýör.
Näme azıcık bir gürrünle bolupdyr, bir zatla bolupdyr, ýa-men göwnüm hoş bolmaýa, şylaň üstünden esli zindegiden lezzet alyp bilmeýän ömürleri geçirip barýar. Juziýatlara meşgul bolup esli raha edipdir. Dünýä ady üstünde ey musulman dogan denaatden gelýär, ýani petlik, ýani ýaşaýylmaýan jaý, ýaşap bolmaýan jaý, kellagyry hemişe ba jaý diýdi dünýäň. Om zinana bir adamsından mıdam yüreğine bir zat ba, narizatçılık ba, ay meni hoş etmeye bir zat, sen başka bir yerine barsan da yine şu günün ba da, çon yaşap yeren yerimiz dünýä. Om oňuşyk gezmeli bolýan, juziýatlar raha etmeli, esli ýabyşmaly bolýan. Muhabbetin Huda için sen etmeli bolýan. Biz juziýatlar bilen esiller biz raha etmeli musulman dogalla. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh bir erheyleylin arasında bir muhim gurrunşi. Zinanasına ediptir, qahar aramızda bolor diptir. Bir juziyyat sebepli zindegimiz, eslimiz dargatmaylypdir. Men qaharım gelen wagtynda sen meni hoş et, sen qaharın gelip duran wagtynda da men seni hoş edeýin dipdir. Ýogsam aramız eýen bulaşar gider. Biz de gurrunla sebepli aramız bozmaýyl, esli zindegimizi narahatçılık talakadan ondan galmaýlyp Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh tavsiran zat. Ey yaş oğlalla, kän zinanala adamsından mıdam narıza, näme? Muhabbet kökezmeýe diye. Näme dip muhabbet kökezmeýe? Başka wirlerine gawwurniye, ýoldaşlaryna gawwurniye, başka zinanala bilen gawwulye, emme näme dip içerdäki halal zinanaňy azyjyk muhabbete zar et goýmaly. Sen azıcık bir juziyyat, bir haramın içine girip, sen näme diýip öz eslin raha edipdiň. Sen tükänne otyň başga zinanalar bilen gawy berhortly bolýan. Näme diýip içerdäki zinanaňy azıcık muhabbete zar etip goýýan. Ya zinana, bazara gitýän başga adamla tükänne bolsa gawy keplemeli, awadan keplemeli, näme diýip adamyňa sen awadan keplemeli, esli raha etýäs. Azıcık juziýatyň içinde sen esli raha edip barýan, köküň dargadyp barýan. Eýni ýanka adamyň kyýalla alyp barýan zady eslin görmeýäs. Hazreti İbn Mes'ud radıyallahu anh esli görüpdi. Yani näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek eli bilen men jaýlanan bolsam diýä kadany juziýatdan geçip esli çörüňeşipdi musulman dogalla. Ehli Kufa'ga Hazreti Abdullah ibn Mes'udi ahirki gurrun inşallah gurrun şu bilen tamam edeýil. Abdullah ibn Mes'ud'un gurrununu şigijede ýygnajak bolaýly. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh Hazreti Ömer halife wagtynda Kufa ehline emir edip iýberýär. Kufede Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh ta Hazreti Osman'ın 3-nji halifeň zamanına selim Kufede emir bolup gelýär. Hazreti Osman halife bolan wagtynda Abdullah ibn Mes'uda namy berýär Kufak. Inne sen Medine garşyn ewirlip. Emma ştada bir gurrun bolýar. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh ewirlik gelýän wagtynda Nebre diýen ýerden geçmeli bolýar. Hazreti Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'ın cenazasını okuyacak ştada. Hazreti Ebu Zer Gıfari'ni Hazreti Osman bir gurrun sebepli teb'id edipdir şu vaqtda. Teb'id bolýar, Hazreti Ebu Zer Gıfari çölle bir yerde özü zinanası bilen ýaşaýar. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud da Kufeden Medine gelýän wagtynda Hazreti Ebu Zer Gıfari Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek beýik sahabasynyň cenazasyny okuyjak. Emma Ebu Zer Gıfari bir tada näme diýip bir çöl ýerde bolýarlygy on inşallah öz gurrunyň içinde geler. Hazreti Osman bir gurrun sebepli teb'id etýär. İnşallah Hazreti Ebu Zer Gıfari'ň gurrunyna giren wagtymyzda onu inşallah açıklap aýdar. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh aňyrdan gelýän wagtynda bir zinana çykýar ýoluň uruna. Bir aýyrlanymyz var, şu aýyrlana cenaza okuymallyýar. Abdullah ibn Mes'ud aýyrlan adam kim bir çöl ýerde. Onda Resulullah aleyhissalam'ın sahabasy Hazreti Ebu Zer Gıfari diye.
Abdullah ibn Mesud düşaqadan bariye yanına ağlap Resulullah aleyhissalatu vesselam sen hakkında doğru aytdı ey Ebu Zer. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aydan sana bollu diye. Resulullah aleyhissalam'ın aydan näme? Tebuk jenginde Resulullah aleyhissalatu vesselam'a sahabalar aytırlar falani jengden gallı ya Resulullah. Resulullah aleyhissalam aytır ay galsa hayırdır. Eger hayır bolsa biz bilen gelerdi. O biz rahat bolup dursan ondan. Galan bolsa öz münafıklığın belli etipdir dik diye. Näçe nefer aýtýarlar falany jengden gally. Hayırdır diye Resulullah aleyhissalam. Emma ya Resulullah Hazreti Ebu Zer Gıfari diýen sahabaň da Tebuk jengden gally. Hayırdır dipdir Resulullah aleyhissalam. Emma Hazreti Ebu Zer Gıfari olonky ýaly galmak demişdik. Mın minip bariyen düyesi zayıf düyemiştik. Ohum olonky ýaly ýürip başarmansaň iýdanrak galypdyr. Soňram Resulullah aleyhissalam bir ýerde duqala bir gözläpdir. Aňyrdan bir piyadaly gelýär ya Resulullah. Piyada goşun arkasyna alyp gelýär. Kun Aba Zer. Ey Ebu Zer sen mollipdir Resulullah aleyhissalam. Şu gelýän piyadaly ey Ebu Zer sen mollipdir. Onunça yankı gören adam ayıptır. Wallahi innehu Aba Zer. Ya Resulullah şu gelýän Ebu Zer dipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam şu taada aytdı diye Hazreti Abdullah ibn Mesud cenazasyny okuyacak wagtynda. Yerhamullahu Aba Zer. Yemşi vahdehu ve yemutu vahdehu ve yub'asu vahdehu. Allah rahmetsin Ebu Zer'e yeke öz ýürek gelýär. Yeke yaşajak, yeke dünýeden geçecek, yeke de soňram kıyamatda turjak diýakadan Resulullah aleyhissalam Tebuk jenginde aýdany muny özde yeke yaşapdyr, yeke dünýeden geçipdir. Ştada da jaýlanakadan kıyamatda yeke turjak diýip Resulullah aleyhissalam Tebuk jenginde aýdany dogrumuşdyk Ebu Zer yeke dünýeden geçipdir diýip Hazreti Abdullah ibn Mesud ağlap başynda cenazasyny okuyup mübarek eli bilen Hazreti Ebu Zer Gıfari'ni jaýlap Medine gelýär. Emma Medine gelen wagtynda Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh Hazreti Osman'ın hilafet wagtynda Hazreti Ebu Zer'in aýrylan ýylynda Abdullah ibn Mesud da merizlep şu taada bi wafa dünýeden wafat edip Kabristan-ı Baqi'de jaýlanyp Hazreti Zubeyr ibn Awwam öz wesiýeti bilen men cenazamy okuysun diye Hazreti Zubeyr Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'ın cenazasyny okuyýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna ibtidai İslam'dan musulman bolan Abdullah ibn Mesud 70 surany Resulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzyndan eşden Abdullah ibn Mesud Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan eşden wagtynda hifz etýän Abdullah ibn Mesud da bi wafa dünýeden Medine-i Munawwara öwürlik gelenine 60 hordeyi ýaşyň içinde dagyk aýtmaýarly 60 hordeyi ýaş wagtynda bi wafa dünýeden wafat etýär we Baqi'de jaýlanýar. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh aýtdyr: Ey cemaat, İmam Bukhari, İmam Müslim'in rivayeti. Biz Hazreti Abdullah ibn Mesud'u gawwarýas. Biz sahabalar gawwarýas. Biz Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gawwarýas. Bir gün Resulullah aleyhissalam'ın ýanyna otykan biri gelip Resulullah aleyhissalam'dan sorady. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtdy: "Näzire diýen sen ya Resulullah bir adamlary gawwarýa, emma şolar görenak. Görmän gawwarýan adamlar näzire biri bilen bolýamya, olardan aýry bolýam diýip men ýanyna otykan bir adam gelip sorady Resulullah aleyhissalam'dan diýip Hazreti Abdullah ibn Mesud aýtdy. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "El mer'u ma'a men ahabba." Adam öz gawwarýany bilen biledir diýdi. Biz hemmemiz Hazreti Abdullah ibn Mesud'u gawwarýas. Biz Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gawwarýas. Allah da bizi şolu bilen bilesin inşallah. Hem de ahirki Hazreti Abdullah ibn Mesud'un mübarek duasy bilen Hazreti Abdullah ibn Mesud'un mübarek gurrunlaryny soňlatýas. O gurrun başlan wagtymyzda aýdypdyk: Allahümme inni es'eluke imanen la yertet. Nagat awodan dua etdi Hazreti Abdullah ibn Mesud. Hudaýa biz senden bir iman dileýäs, bizden öwürlüp alınmasın. Hudaýa bize iman nesip ettin. Hudaýa bizlerden iman hiç wagtda almawar ya Rabbi. Hazreti Abdullah ibn Mesud'un duasy bilen sana yüzlenýäs. Ya Rabbi bize iman nesip ettin, imanı bizlerden almawar.
Ya Rabbi bizleri ve na'imen la yartat. Bir nigmeti ki bizden soňram alınmasın. Bize beren nigmatlaryny bizden alma ya Rabbi. Ve Hazreti Abdullah ibn Mesud'un ahirki awudun duası bilen sana yüzleniyes ya Rabbi. Cennette bizi öz Habibin bilen yoldaş et. Muhammed aleyhissalatu vesselam bilen nip Hazreti Abdullah ibn Mesud'un duası Hudaya şu oturan cemaatler eçerlemiz bilen bile cennette öz dostun bilen bizi yoldaş et ya Rabbi. Huday tebarek ve teala aydan eşterlerden kabul etsin. Vakt uzakrak da bolli. Allah hemmeňizden razy bolsun, edep bilen, hormat bilen oturdunuz. Hudaý tebarek we taala geljek jeleselere de sag salamatlyk bilen hemmemiz nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhem usqulhullahu qiyaqdany eserde daşarda kulağa sallan umidvarlarynyň ruhlaryna bagyşlar. Okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.